Hormatly prezidentimiz azyk senaty puwdugyny ösürmek, hemem ilatymyzy ýurdumyzy öňürleýän ýokary hille azyk önümleri bilen bolelygyny öpçün etmek meselelerini hemişe öns merkezinde saklaýa. Şu gedeki gözüni geçiriş owakyjylyk ulgamyny diňe bir ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini beýan etmek bilen çäklenmän. Eýsen bu puwdukdy eşiň ornu ýelýän eşi urdudymlyň egert uly mümkinçiliklerini murkazy täze ykdysady gatnaşyklar kemale getirmek, owakyjylyk düzümleri üçin bäsleşlik gurşawyny döretmek, ýer suw serişdelerinden receli peýdalanmak, daşky urşawy gorumak, owakyjylyk ilmini hususan tohumçylygy ösdürmek täzeçil usullary, öňdewarjy işläp taýýarlamalary, dolandyryşyň we bazaryň öňdewarjy usullaryny giňden ornaşdyrmak, durmuş meseleleriň oňy çözülmegi, o senat toplumyny durmuşa geçirilýän giňme çörli özgörtmeliň möhüm ugurlardyr. Azyk hopsulugyny puwtulandyrmak we azyk bolşulugyny öpçün etmek ýurdumyzyň ykdysady siýasatynyň möhüm ugurlaryndan bellemeler. Hususy eşe wekilleri owa senat toplumynyň bäsleşli ukyplygyny gazanmagy, ilatyň ekologiýa taýdan arasy dürli görüşli azyk we vitaminli önümlerini bolan isleglerini kanatlandyrmagy mümkinçilik berýän bazaryň we tehnologiýalaryň täze gazanmalarını ynamly özleşdirmegi dowam edýärler. Halkara seriyeniň ýapylyşyna guwanamalar goşurmak dawarasy boldy. Sergi ýurdumyzyň munun belägim okulyny ösürmäge, oň ykdysady kuwatlyklaryny artdyrmagy, halkymyzyň durmuşynyň gülläp etmegine gönükdirilen işlerde täze üstünlikler gazanmagy täze iterge berdi. Halkara sergisine gatnaşylar hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň milli liderine ýüzlenme kabul etdiler. I'm Peter van Leeuwen. Peter van Leeuwen, Niderlandlar padşahlygynyň wekil. Azyk önümçiliginiň döwrewap tehnologiýalarynyň Agropark Türkmenistan 2020 şatly halkara sergisi üstünlikleri besenni. Ähli umumy durnukly azyk önümçiligi möhüm ugurlaryň biridir. Bu babatda Türkmenistany amala asyrlayan işler bellenmäge münasipdir. Dörli ugurlary öz içine alan bu sergi Türkmen telekeçileriniň azyk önümçiliginiň işgärleriniň üstünliklerini äşkär etdi. Dörli ýurtlar bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýokary derejelere eýi bolmagy gowunurjydyr. Sergi ýurtlar arasynda birek-birege ananyşmak hemde özara bäxtlik ýörelgöleri esasynda gurulýan nitijeli hyzmatlaşyklaryň ösdürmegine ýardym etdi. Köp taraply gatnaşyklary ösdürmegiň geljegi ulydyr. Türkmen telekeçileriniň daşary ýurtly kärdeşleri bilen hyzmatlaşygy mundan meýlekde ösdürmäge giň mümkinçilikleriniň bardygyny serginiň derejesi görkezdi. Halkara sergisine atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine hoşallyk bildirýär. Sag bolun.